Wa aleykümselam. Agam öňe salamu aleykum. Gowma? O. O, Allah'a şükür. Özüňe marma bar bolam. Tuwalamy. Aldyňmy agam? Ay bolayıp duram, nesip etsin. Yurt garşalsın, toýly jaý bolsun. Hemmekşe Hudaý ýetirsin agam. Ay. O. Ay bolayıpdyr agam, nesip etsin tuwalama. Ay agam şuma täze ýalga deýnip dur. Ýalgyda. Bir boşan wagtym nesip bolsa barar. Nesip bolsa. Nesip bolsa agam. Bolýa, bar agam. Bolýa. Baram, sag bol sagama. Hormatly aglalar, ina täze bir ýalga delip durduk bolyn. Gow habar geldi agalamyň bir jaý ýalypdyr. Bulagam öňden mer gatnaşymyz we öňden mer bir-birimizi tanýas ýöne soňky wagtlar şu agam bilen görüşsem, gawatlaşsam kän bir ýüzünde öňkülük ýok. Bir adamyň aladasy bolsa, işi köprak bolsa, ýüzünden aňyp bolýar. Onuň agam sen diýdim öňkülügiň ýok, bir ýüzüňde alada görünýär, näme bol, işiň köprakmy, aladaňman diýsem, agam hakykatdan hem aladalyra eken, enem dedi, aladama bar, ýeterlik ýöne Hudaýa şükür, gowzadyň aladasy dedi. Ene dedi öýüň ulsy bolup otyr, çagalam ýetişdi, öýümi, ırsgalmy aýratyn etmeli, öz başyma aýratyn bir ojak gurmaly, öz başyma öýli bolmaly, jaýly bolmaly. Şoň aladasyna dedi. Genjem jaý tapyp berýär, agamyň işi bilen gawat gelen o şäher içinden daşrakda bolýar. Agam jaý tapýar, genjem gownany umuman şu iki maşgala bolup alalaşyp bilmän, şu neşendi gelýärler. Onuň men diýdim, agam tilsimat gozgulmayan emnek agentlik bilen hyzmatdaşlykda diýdim. Şo taýda diýdim, howly jaýmy, elitli jaýmy, şäheriň içimi, daşynamy, umuman jaýlan görnüşler. Kän diýdim. Habarlaş belki netiben şo taýdadyr diýsem, hakykatdan hem agamyň netibesi şu taýda eken. Şu taýda bilen alalaşýa öz gowuny, maşgalasynyň özüne, o gowuny jaý alaýyk, jaý tapyp, şo jaý alypdyr, jaý alym taňar ýarkatyny diýip jaň edýär. Şoň üçin hemmäňizde de şuňal gow habar bilen jaň etmek, şuňal gow jaýly bolmak nesip etsin. Şu bir adam begense biziň hem ahlakymyzyň ýerine düşdügi. Şoň üçin iýdigderlikli like basyň, kommentariýalar ýazyň. Şuňaly jaýyň gözlegini gezip ýören adamlara bir gow günlerini belki